Balkan velayetinde şu yıl eni Mehridiyen hormatly ada hödürlenjek ayallardan ýürite dilhata alınýary. Olardan döwlet tarapyndan sowgat berilen altın zynjyrlary we ordenleri şeýle hem beýleki gymmatbaha sowgatlary satmajakdyklaryna kepil geçmek talap edilýär. Häkimetleriň bu çäreleri amal etmegine bu ada münasip bolan käbir eneleriň altın zynjyrlaryny we ordenlerini satmagy hemde olaryň türme tutsaglygyna höküm edilmegi sebäp bolupdyr. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň Sewitde habarçysy 21 fevralda maglumat berdi. Mart aýynyň goloýlamagy bilen şu günler welaýatyň etraplarynda 8 we şondan köp çağany dünýä indiren zinanlary ene Mehridiyen hormatly ada hödürlemek bilen baglanyşykly işler alınıp barylýar. Gahrman eneler hasaba alınýar diýip habarçy aýtdy. Geçen ýyllardan tapawatlykda bu ýyl hasaba alynan enelerden ýürite dilhat alınıp, olardan döwlet tarapyndan sowgat berilen altyn zynjyrlary we ordenleri şeýle hem beýleki gymmatbaha sowgatlary satmajakdyklaryna kepil geçmek talap edilýär. Ayarlar dilhatyny altyn zynjyrlaryň we ordenleriň Halk Bankda saklanmagyna garşylyk görkezmeýänliklerini hem aýdýarlar. Onda bularyň diňe zerur bolan halatyna, ýagny döwlet çärelerine dakynmak üçin wagtlaýyn beriljekdigi bellenýär. Dip dilhaty bilen tanşan welaýatyň medeniýet edaralarynyň birinde işleýän çeşmämiz aýtdy. 17 fevralda geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde eneleri ene Mehridiyen hormatly ada hödürlemek işleriniň dowam edýändigi aýdyldy. Şeýle-de onda 7 martda Halkara Zinanlar güni münasibetli ene Mehridiyen hormatly adyna eýe bolanlary syýlyglamak dawarasynyň geçiriljekdigi aýdyldy. 2008-nji ýylda öňkü prezident häzir halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhamedow tarapyndan esaslandyrylan ene Mehridiyen hormatly at 8 we şondan köp çağany dünýä indiren hemde terbiýelep ýetişdiren enelere dakylýar. Bu ada her ýyl 250 çemeti ene münasip bolýar we olaryň sanawy 8 martda bellenilýän Halkara Zinanlar gününiň öňü syrasynda çap edilýär. Resmi metbuata görä bu enelere altyn zynjyrlar we ordenler şeýle hem gymmat bahaly sowgatlar we iň pes aýlygyň 10 hissesi möçberinde pul syýlagy hem berilýär. Şeýle-de käbir enelere döwlet tarapyndan mellek ýerleri we ýaşaýyş jaýlary hem sowgat berilýär. Habarçymyzyň maglumatyna görä häkimetleriň bu ýyl enelerden dilhata almagyna geçen ýyllarda bu ada münasip bolan käbir Balkanly eneleriň altyn zynjyrlaryny we ordenlerini satmagy sebäp bolupdyr. Geçen ýylyň güýdüne Gyzlarbat etrafyndan bir eneriň döwlet tarapyndan sowgat berilen altyn zynjyryny we ordenini satan onuň üstü açyldy. Bu ene garaşsyzlyk bayramçylyk üçin döwlet telewizionyna surata düşürilýän çäreleriň birine çağırlypdyr we ondan altyn zynjyryny dakynmak talap edilipdir. Onuň bulary satanlygy anyklananyna welaýet medeniýet bölümi we aýallar guramasy arkada adynan berilen altyny satmagyň uly günä we jinayet donaýdyp onuň işini kadyýete geçiripdirler. Dip çeşmämiz aýtdy. Onuň sözlerine görä bu ene özüniň köp çağasynyň bardygyny ýatladyp pula ýetmä täşlik çekýändigini, döwlet tarapyndan pul kömeginiň hem bir gezeklik berilendigini düşündirmäge çalyşypdyr. Kazy bu enäni 3 ýyl azatlykdan mahrum etdi diýip çeşmämiz belledi. Bu wakadan soňra welaýetde ene Mehri ordeni bilen syýlaklanan beýleki eneler hem derňelip başlandy. Bu derňewler Milli Howpsuzlyk ministrliginiň we polisiýanyň işgärleri tarapyndan geçirildi. Derňewler netijesinde başga-da 4 enäniň öz altyn zynjyrlaryny we ordenini satandygy anyklandy. Olaryň her biri 3 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Bu zynjyrlary satyn alan altyn söwdegärlerine garşy hem çäre görüldi. Häzirki ýiti ykdysady şertlerde ýurtda altyn zynjyrlaryny we ordenlerini satanlaryň sanynyň onlar çadygyna ynanylýar diýip çeşmämiz belledi. Azatlygyň baýdylanlar barada Balkan welaýet häkimliginden, zinanlar guramasyndan we kaziýetinden goşmaça maglumat ya komentari almak boýunça eden synanyşyklary başa barmady. Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda bu ada münasip bolan eneleriň jaý bilen üpçünçlügi, köp çağaly enelere medisina kömegini bermek ýaly bir topar yeňillik we kömek gözüňünde tutulýar. Emma yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi bu yeňillikleriň diňe bir gezeklik gözüňünde tutulandygyny, şeýle-de ýaşaýyş jaýlarynyň hem köp çağaly eneleriň ören çäkli bölegine goşurulýandygyny aýdýarlar.